Salam vatandaşlar, salam Hamrat'a, hoş geldiniz. Ve aleykümselam. Salam hormatly yurttaşlar. Aýdy ber Umyda kardeşim. Bu näme barada kimi söhbetleşýär? E, Türkmenistan'ın deputatı Hamrat Zeynep. Bugünkü temamız Türkmenistan'da garaşsızlık. Türkmenistan içinde dabaralı şekilde garaşsızlığı belirtip geçirler. Türkmenistan'a garaşsızlığın getiren faydaları, getiren ziyanları ve şu garaşsızlık hakkında birazcık geçsek şu hakkında birazcık düşündürüştük. Näme bu garaşsızlık? Garaşsızlık demek näme? Mesela ben garaşsızlık alınan dövründe çağadım. Garaşsızlığı düşünmeyen, bilmeyen her zerine sizin bir nece şu garaşsızlık hakkında gepleşikleriniz oldu. Şu hakkında sizi dinlep azıcık garaşsızlığın näme düşündüm. Şimdi siz şunu birazcık üstünde durup geçseniz yine şu günler az garaşsızlığı benlep geçerler Türkmenistan'ın içinde. Bu hakkında birazcık sonra hakkında. Borar kardeşim. Şu Türkmenistan'ın garaşsızlığı barada men şu geçen 31-32 ýylyň dowamyna kymyza dörli mass mediýanyň üstü bilen Şosan Azatlyk radiosu ýazgylar üstü bilen soň internet üstü bilen WhatsApp'tan, YouTube'dan çykyş etmediklerimiz ýok. Men pikir edýän halkymyz bilýär. Walla men eýelýän pozisiýamy ýöne sen haýyş etdiň, ýene bir düşünüp aýdaýyn. Şol biziň 90-njy ýylda kabul edilen Türkmenistanyň öz başlyklygy barada birinji kararymyz bar. Onu Türkmenistanyň ýokary sebedi ýa Türkmenistanyň meclisi kabul etdi. İkinciden hem Türkmenistan'ın garaşsızlygy baradaky jarnama var. Onu ine 91-nji ýylyň 27-nji dekabryna bizine onu parlamentde kabul etdik. O taýda hökümetiň ýa başga adamlaryň gatanjy ýok. Onu şol ähli jogapkärçylygy boýnuna alyp şol 175 deputatyň eden işi diýip düşünýän. Egerde şol kabul edilen karardan soň bir aýdanmy, bir ýyldan soňmy ýa 3 ýyldan ýa şuny ýitganem bolsa Türkmenistanyň durumy ýa Sovet Soýuzy gaýtaryp gelen bolsa diýmek şol deputatlaryň ählisi atywa buýrulmaly adamlar sebäp o Sovet Soýuzynyň 100 döner biz garaşsyz bizini öz başlyk boljak diýip aqrar eden kararymyz boldy. O ýerde Niýazowyň roli ýok. Beýlekligiň roli ýok. Ýöne şo döwür ýurduň içinde we daşynda bolup geçýän syýasy ýagdaýlar bizi, ýagny şol parlamentiň deputatlaryny şo karary kabul etmäge durmuş mejbur etdi. Bize başgaça ýol ýokdy, saçyp teýlemäge. Biraz garaşaýly ine Moskwada döler, soň ýene täzeden SSR keldersip, ol Niýazowyň açyrçowyň eden emmesi arzuwlary bizim kalbimizde ýokdy. Şolar ýaly kalply adamlaram şol döwür parlamentde bardy, ene şolaň aýdalary örsem çykdy. Ene bugün şu 27-nji sentýabrda ogly ýa-ni garaşsyzlyk gününi belleýärler bir näçe ýyl bäri. Ýöne garaşsyzlyk günü ýa-da şo kararyň kabul edilen günü 27-nji oktyabr. Onuň biz ýörüýte 27-nji oktyabry näme üçin gabat getirip ýa bagyşlap kabul etdik. Sebäp Türkmenistan Jemgyýetiniň 1920-nji ýylda düýbi tutulan günü 27-nji oktyabr, 24-nji ýyl. Şoňa gabatlabam biz 27-nji oktyabrda parlament bolup şu karary kabul etdik. Onu hökümet kabul edenak, onu prezident kabul edenak, onu şol islese, islemese, düşünse, düşünmese ine şo parlamentin 175 deputaty kabul etdi. Ýöne 27-nji sentýabrda hiç bir zat bolup geçen hakda Türkmenistan'da. Haýsy ýyl alanda da bilemek. Näme sebäpden muny bir aý öňe süýşürdiler ýa ýyla geçirdiler kalendar boýunça. Muny ine ýanky ilim Gurban Gulyň oýlap tapan zady. Belki ol şo gün öýlenendir. Ya şo gün birine aşyk bolandyr, bilemek. Ya şo gün bir golay goltumy dünýä ýynendir ýa ölendir. Onu özünden sorap bilmesek, onu hiç ýyl düşünürüş ýok. Näme üçin? Garaşsyzlyk güni
27 sentýabra geçirli. Şu soragy mene ýa 5-6 ýyl berip gelýän bolu ýöne yerden ses çykýar, hökümet dip özüne atlandyran jenaýetkar toporda ses çykarna. Ene gysgaça aýtsam, şeýle kardeşim. Almurat abi, bu soru ben sizden soracaktım. Sizden için ben hakkım var. Agrat düşüreyim. Azıcık ekranda aşağı düşürün. Ha, ödünüzü. Ha. Yine de. Bu soru ben soracaktım. Soramam tayardı. Siz onu benden öňütlediniz. Bu soru ben soramak hakkım var. Ben vatandaş bolanım için. Bu soramak hakkım var. Nem içinden de siz deputat halktan soraşmadan, halktan doğru tepzatları halktan soramayalar. Sadece neme derler. Yaşlılar maslahatı var, şunyalı bir meclis nemeleri, toplantılar var, bunlar meclisleri. Şurada karar alıyorlar. Yöne bu 27. Oktyabır'dan 27. Sentyabra geçirmesinin sebebi hemen hiçbir açıklaması hiç yerde yok. Yani hiç yerde eşlem yok. Ne için bu gününü değiştirdiler bunu? Bunu benim sorama hakkım vardır, doğru mu? Halk, vatandaş olur. Yok, hakikaten dinlesenler bütün halkın şu soragy berme hakkı var. Ýöne şu soragy maňa bermelerle şuň gün häkimeti basyp alyp haramzada atal oğullar soramallar. Ha, gaty dogry etdiňiz. Ekran biraz şeyler aksýşürün, ýene de süýşürün. Kardeşim, biraz süýşürün, säpsiz ýarty böwrek bolup oturýarsyň. Beýle çepe tarap alın, ýene de alın köpüre. Ýene de yok. Aha, şu tarapa hem aşağı düşürün ekranı. Hayır. Tabii abollu ine ütkömen soratırsın. Ene diýjek bolýan adam. Indi siz maňa deputat hökmüne ýutýaňyz hakykatdanam men şol deputat men Türkmenistanyň 48-nji okrugy boýunça Kızlarbaş şäherinden saýlanan deputat. Menden başga da ýene de 174 san deputat bar. Meselem Umid kardeşim, sizin dogulun ýanky Çerçew oblastyňyzda şo döwür Pesen'in şu oblast boyunca bir 30 san deputat var ya 40 sany. Ya sizin yaşap oturan hiç olmanın etrafınızın 3'üsü ya 4'üsü var. Olan hiçbirisi sizin sorunuza cevap verebilenek. Vermedilerim, berenek, berjegem del. Hep olur şol yankı sana boyunca parlamenta getirilen adamlar, kompartiyan sana boyunca. Biz bolsa bir jemi bir kan bolu bilsek 5 ya 6 adam halkın sayılan deputat. Sonra men karşıma iksan komünisti koydur, ýöne halk şolar ýykdy, men saýlady. Şolar ýaly Balkanna 4 ýerde ýüz berenini bilýänler. Şo kompartiýan garşysyna halkyň özüne gerek deputat saýlandy. Bolýa, indi men öz şäherimden, şäherem 3'e bölünýän. Menim şo 3 deputatyň biri. Emma Türkmenistanyň 175 deputat bar. Sen soru berdin, deputat hökmüne berýänip. Diýmek şo galan 175 deputatyň etmedik işini ya gözüňe tutmadyk işini de men jogapkar bolupdy. Näme şu gün sizin öňünizde çykyş edýän men bolupdy. Diýmek soramaga meniň sizin hakkynız bar. Eger şol döwür sizin ýanky aýdaly o waňyzyň ýa-da bir raýonyňyzyň ýa oblastyňyzyň deputatlary görnýän bolsa men kär ekrany onu siz olara bererdiňiz o soru. Gynansaňam olur ya ölüp gitdiler ya ýitik gitdiler ya görnesi gelen halky. Hep olur halkyň saýlanan adamsy da olur kompartiýan bellän adamsy. Näştaýda emani goýuny geçini öz aýagyndan asmaly bolýarsa, hersen öz başlyk. Ýöne sen ýapaýdan başda gızlar batlarda siz diýip özlerine aklar, emma Çerçew tarapda siz diýilen hormatly ýa özbeklerden gelen aňyrdan, oğuzlardan, ýemeden ýa-da Özbekistanyň gelen emma şular ýaly medeniýet barda özünden ula ýa da çağalaryna da şular siz diýip gürleşýärler. Özbeklerde gördüm men şu medeniýeti. Emma biz ýanky Balkanlaka oturan türkmenler en atasyna da sen diýip ýüzlenýärler. Onun üçin menden aýyplaşma, men sen diýip aýdan üçin diýjek bolýan adam şol ýanky şu garaşsyzlyk meselesinde bizim halkymyzyň şu işe gatnaşan ýeri ýok. Şoň üçin şu arzan zat ya mugut berilen zat ya depemizden inen zat yere düşene şonu galtar götürmäge ýaltanan halkyň ene 175 deputatynyň
girere edere başa iş tapman kabul eden kararı. Oğlum ikuşli. Ertesi gün ors yankaytışmalar ors dolup gelen morsa bizim hemmemizin kellemiz alınmalı. Ona mı aittiler yüzümüzde? Şu karar kabul etseniz gelecekte bolcağınız şudur deyip. O neden adamlara mene yurda varsak hemmecin kulağını çekip mene getirir tırbını alın önüne. Yöne diyecek bolyan da adam şu yıl, şu vakit biz ine karasızlığı halk bolup almalıdık. Kan nöküp almalı, kan dökmen almalı, yer depip almalı, yöne halk bolup almalıdık. Onu dine 175 deputatın kararıyla kabul edilense 4 milyon halk şu 175 deputatın kabul eden kararını özüne kabul edip bilmedi, ya sekdirip bilmedi. Ya şu özü için edilenine düşünmedi, böyle fikir etti. O zaman tabi Tayyip'in 73 yıl dövründe deputatların eden işi yoktu. Şu Kompartiyan diyen zatlarını ikerini alıp kollayatsa kollayat. Bilem son yal bir çären biri deyip düşündü halk. Ömür boyu alıp gelen halk ne için bize inanmalı? O iki yaka inananlarım hani hükümet halkın önüne ayırgan şertte cezalandı. Tohum tiyci bilen yok. Yine kararlılık nahil şertte kabul edildi, nahil şertte hareket etti ve nahil şertte yatırıldı. Onun için kararlılığın yokluğunu görüp geçsen şunkun birinci nesil olup dursunuz. Önkü nesiller sizden önküle kıynansagın şu zatlar düşünmedi, görmedi, bilmedi, ya görmegem islemedi, ya akıllı yetmedi, ya bilimi yetmedi. Faktörken bu zatlar iyidirler oturduk. Bizim kemin kardeşimdaydı ya da dürlü meselede. Biz düp manasına düşünmen, bir zatları görüp bilmen, netice çıkar, doğru dürüst baha verip bilenler. Yani, so ýagdaýda otur, şu günem halk düşünüp bilenler, kararlılık nereden bizim başımıza gelip düştü? Kim şu gazanly, näme üçin gazanyldy? Näme üçin şeýle boldy? Nädip bu baydak getirildi? Nädip niyaz tokda oturdy? Näme üçin başga bir ýere gelmedi? Näme üçin halk öz eline almady? Näme üçin parlament respublikasy bolmady şu güne çelli? Ine sorakan ýöne jogap ýok. Näme üçin ýok? Ya biz ente gurulup doğru yetişmedik cemiyet ya da millet. Biz düne bir millet değil, şumar bir yer üstüne yaşap verin. Ne değil? Halk deysegem, halk derecesine de yetemzak, yani adı vardı, ödü yok. Eğer ödü var olsa onu biz toprağımıza es çıkmalı. Ne düşünen olsalar, ne edip kabul ediyen olsalar etsinler, o ödü işleri. Biz ilat, biz milletten. İlat, şu il üstüne oturan ne adam. Bolluğu Rusların yok bize. Rusların bir sözü var, suşistwujem diýen şunu ýaly bize. O. Homrat endi şu garaşsyzlyk alınan döwründe men çağadym, ýani satan habarym ýokdy. Okullardan bizlere çoňur öğretmediler bu zadyň manysyny. Sadece üstünden geçtiler. Garaşsyzlyk men çağa wagtym okul döwründe näme bilýärdim? Garaşsyzlyk demek birine garaşsyz bolmak, uruş. Yani başka devletler gelip bizimle uruş edip bilmeye de biliyordum. Bize şunu ýaly öğrettiler okullarda. Şimdi hazine son 4 yıllar. Sözüm bölýän bol. Näçinji ýylyň görüň siziň aýdýanyz kardeşim? 95-96 yıllar döwründe wagtlary şu zatları şunu ýaly öğrettiler bize de okulda. Garaşsyzlygy. Yani çoňur sizin düşündürüşüňiz ýaly düşündürüş geçirip bize öğretmediler zatları okulda. Şimdi son 4 yıllarda öğrendim garaşsyzlygyň nämeliğini, bizlere getiren peýdasyny, ziyanını, getirip oturan ziyanlarını öğrendim, göz getirdim buna. Gatı doğru bir garaşsyzlyk meselesini halka doğru dürüst düşündüren hökümet yok, ya devlet organı yok, ya hiç bir partiýa yok, ya zat erkin metbugat yoktu şol döwrüm, häzirem yok. Gelecekte de boljakka. Şu zatlaryň aslyny, düýbini beýkin bilmän biz nämen gurrun edip biler. Näçe aýdýaňyz, ne şular ýalyp aýtdylar diýdi. Ýöne garaşsyzlyk nähil derejede bu gazanlyk. Özümiz halk der döküp, kan döküp gazanlyk mı? Ya bizim depemizden iýini mi soňky pursatda bize başga ýol galmady diýilen düşünje. Ene men şu üçüncü ýanky pikiriň tarapdary we şaýady. Kim ol ene
Niye alıp kazanıp berdi? Ay bizini şunu kazanıp arlık garaşsyzlyk yalan, yalan, ýene bir gezek yalan. Bizim kazanan zadymyz ýok. Bize şu bize oklanın şu garaşsyzlygym, öz başdaklygym adam şekilli kabul edip bilmedik. Men öňe ol hemme deputatlaryň üstüne bugun gara sürtmek islemek için hakyky watansöwer adamlar bardy. Düşünüp düşünmän hereket edenler hem bardy. Ýöne şonuň hemmesini toplandy. İkelin 10 barmagyndan säher köpdür ýa azdyr. Agaryň hemmesi şo kompartiýanyň wekili. Şol kompartiýa Moskwada näme görkezme gelse, şonu ýerine ýetiren adamlar, ýa berja eden adamlar. Garaşsyzlyk nämeden hiç kim düşünmedine ýykyldy. Bir zat alyp göreli, kardeşim, umydy. Bir hojalyk, gurulgy duran içi dolu bir maşgala, o adam ýygym adam tapawdy. Birde öý ýykyldy. Ondan ýa-da dom problemaydy. Hana öý nädip gurýan bolsaňyz özüňiz gurun diýip. Ondan sonra içinde oturan ýygyrym adam herse öz başyny bir pikir edýär, şunu eýdip gurmaly, beýdip gurmaly, ýöne şo gurulmaly öýüň fundamenti ýa düýbi barada pikir eden adam tapylmady şo döwür. Iki ýeke pikir etjeklerim ýa edenlerim halka ýetirmän ine duran ýerine ýok etdiler. Halkyň düşmany boldy. Düşmany bir tohum tiýji bilen ýok etdiler. Şeňmi? Ana maňlaýymyzda diýrap duran misallar bar. Ýene de adyny tutsam, ine aýtjaklar naharmara dagy yaranjanlyk edýär. Ýok, men fakt görkezýär. Eger şo döwür 90-njy ýyllar, 94-nji ýyl aralygyna şunça zähmet çekip ýurda şunça tehnikany mümkinçiligi getiren ýa-da şo ýer suw reformasynyň başynda duran adam, ýagny şuň kun biziň kardeşimiz Silalanyan, Ýaşulymy, Sapara, şol reformalar beja eden bolsa. Kim horkomsa durmuşda şuň kun ýaşardy şonaýdy. Men näle hemme dosta, düşmana, garşyda duranlary aýdyp berýärler. Ine hökümet 32 ýyllap deperde şänlikde öwti, ani altyn asyram bize arzu etdiler, agzymyza tena edip aýtdylar. Göler sonra Mercedes'e merdiler. Döwlet adam üçin bina 2 samsyk samra wotini 16 ýyl ber. Hani netije. Ýöne iş eden adamlary kökü damary tohumy bilen gardy şo hökümet. Ýa ýok etdi, ýa ýurtdan gaçyp çykma mejbur etdi. Onçin o döwletde kök urary bir bilelikde ýol ýöräre, bir öňde duran ýa gapdala duran ýa maslahat beren adam almady. Ine sen özüň aýt indi häzir. Nime gotoraýyn şu taýda sen aýt. Ine şu ýurdun daşyna çykalyň bir näçe ýyl boldy kardeşim. Ozal düşünmedim diýende bilmedik diýe ýurdun daşyna çykyp gördüm diýe. Ine soňky geljek aýda oktyýardy edil 4 ýyl bolýar. Saparaga bilen halkyň öňüne çykyp oturum. Ondan öňkürer men hasap etmeýin. Azatlykda näçe ýyl 10 ýylda görün. Ýöne ekrana çykyp halka ýüzümizi görkezip öz pikirimizi aýdyp oturumda 4 ýyl boldy. Ene sen bir zat oýlanyp gör. Hani biziň den duşlarymyz saparaga kelmedi. Eger 4 milyon ýylat bar diýsek, içine daşyny. Ine şol garry gurtasy içindedir biziň den duşlarymyz. Ýaşlar ýurdun daşyny 60 göterip, şoluň oglugydy. Men ýa-saparagam oglugydy ýurdun daşyny türkdi. O talabançylyk edipdi. Ýöne hani şol biziň den duşlarymyz ýerli ýerden çykyş edip, öz gününe öz etmedik işine düşünüp, bize şo döwür namartladyk, şuň gün ýol açyp berýär, gerek bolsa janymyzy gurban etmäge biz taýýar diýip oturan hanymyň ak sakkallysy, ak sellelisi ýa başatarlysy ýok. Ýok. Ferediň özüň 4 ýylda kim çykdy biziň kaptanymyzy? Menim Badyrym, ýaşdys, ýa sakkallys, ýa dosty. Barmy şolar? Ýok. Ondan gaqarga ýal 2 adam çykyş edýär, hökümet on garşysyny okla bilen pohuny oklaýar. Ýöne ekella size ýaşlara. Siz düşündiňiz, siz gördüňiz, siz bilýäňiz. Gelecek sizinki şonu siz gurmasaňyz, diýmek gelecek ýok. Ýok, ýene bir gelecek ýok. Aňyrkylar şol hedil edip 32 ýyllap ulanyp geldi.
inni olan möwriti ötdi, ötjek we täze Türkmenistan goruljakdyr. Şonu men bilýän. Dürli ýol bilen. Dürli ýa bulara görüljek çare bilen şol sany aýdyp durlarda halkyň emesi gahar gazaby hetden açdy, seňrekden açdy, käse püröpür dolu diýen türkmen sözleri bar. Inni biz nädip halkyň gazabyny şu jellatlardan saklanmaly ýa goramaly. Ondan şurary saklamak ýa goramak gerekmi diýen maral soragam bardy. Şular 30 ýyllap halkyň başyny aldy, tohumyny ýok etdi. Biz endi şular bagyşlamalymy ýa-da ýok diýilen maral soragam bar. Kanun soragy men gelemek ente. Ýöne maral tarapyna aýdýan. Halkymyzy ne güne saldylar. Gül ýaly türkmen halkymyz bar. Ata baba meşhur bolan. Şular ýere sokdylar, ilymsiz, bilimsiz, işsiz, ýurtsyz, watansyz goýup. Nädip bizin şular bagyşlamaly? Hani biziň deň duşlamyz? Hemmesi edil agzyny suwalan ýaly. Dymy boty. Ýöne, ine ýaşlaryňa çykdy. Ine sen bar, kardeşim, sen ýanynda baýdak ýaly duran ine ýüzlerçe görüp duranmyz bar. Görmändir müňlerçe ine kardeşlerimiz ýurdun içinde bar. Şular gorar täze Türkmenistan. Men şunu ynam bilen aýdýan. Entek ol ýanky ol ýurdun içinde halkymyz edip oturan ýanky bir jenayetkar terror topar görjegini görür. Aljagyny marar. Ol bize siz terror diýenler bol topar diýen subut etsin. Biziň nämämiz terror? Ýa nämämiz terror topar? Näme de biz öte geçipdir diýär. Haýsy kanunyň çäginden çykypdyr. Barmy Türkmenistany işläp duran kanun biz şoň çäginden çykarýar. Ine sonra hemmemiz bütün döwlete, ýurda, millete, ýurdun içine ýekece kanun barmy işläp duran biz ine şu ýurdun başyna çykyş oturan adamlar ahlisi hem kim bolaýsyn tapaw diýip şu kanunyň çäginden çykyp ine Gurban Gula on ogluny on goşadyrnak içine hökümetine, ministrligine, guruluşuna, aklysyny ýa-da akly zadyna dil ýetirýär. Ya dönüklüge diýdi. Tapın ýeke kanun getirin biziň garşymyza. Konstitusiýa şu punktdan siz bozuňyz. Görkezler birje punktdan. Bular bolsa konstitusiýa akly punktdan bozmak aňyrda dursa, aýlap ýere sokup aýagynyň aşagyny depeläp ýöler. 30 ýyl bäri. Bunu halk görse de görmezlige saldy, bilse de bilmezlige getirip ine siziň nesiliňizi sizden çıraklar şu güne getirdi. Sizden görüp oturursunuz, öz gerçeğinizden çekip oturursunuz kardeşim. Oğulgy näme boldy? Aktyklary näme boldy? Çoğlukları näme garaşýar? Hemmejikler şu dymyşlykdan, ähli umumy dymyşlykdan emele gelen zatlar. On maşgalasyny ýok etdiler. Men bir sesim çykarman, men maşgalama degmese bolýar diýip ýaşady halkymyz. Inni bütün halk şumal ejir çekip otyr. Ýene de aýlanyp donup bize ýüz tutýaly. Näde şu emeden biz halas bolmaly, genotsidden. Özümüz günahkar. Demek özümüz bilelikde çykmaly şu meseleden. Şonu etmesek ona biz günahkar. Biz diýip men umumy halka alýan, oň içinde ol uklap ýatany bar. Hiç asan oýanmajagam bar. Şu duruşuna ölüp gitjegem bar. Ýöne men ýüzlenýän hiç olmany hiçden geç ýaşy diýip oýanyp bir azajyk öz akylyna gelip mena hiç ömrüm puş bolup geçdi, hiç olmany çağalymyň, aktyklamyň hatyrasyny janym ortaga goýmalym bolsa hereket edeýin, şu ýurdu düzedip, ýaşlaň eline berenip biziň kiýal pikir edýän bolsa, onu täze Türkmenistan düýün gurulmaly, ertirde düýün gurulmaly. Ýöne şonu edip oturan biziň deň duşlamyz ýok. Näme men şo taýda görýän. Sizde ýaşlarda göremä. Size ters ýol, ters salgy, ters ünlüw, ters nesihat beren siziň en atalaňyz. Şo taýdan çykýar. Düýüp biziň ähli ýanky bet bagçylygymyz halk bolup ýanky düşen genosidimizin, gyrgynçylygymyzyň düýüp sebäbi biziň öz en atalamyz. Hiç kimden görmeýär. Ol niyaz bol, Gurban bol, oňa dölü bol bagyşlamy, ola bir jem 3 adam. Biz halka 4 milyon. Benim için 3 adama bir tabin bolmaly. Bir öýde bir masalada da hemme kişi tabin bolamda kardeşim. Her adamyň öz pikiri bar, ideýaly bar.
Size da ideýalar, maňa da ideýalar. Her ýöne ortada oturup o hemme pikir jemläp bir netije gelmek hemmemiziň borjumyz. Ýöne şol edilmedi türkmeniň durmuşynda. Şona aýdynydim. Men gatyrak köprak gürlädim öýden bagyşlaň. Ýöne men ýanyp duran meseleler bar da bagyrynda. Şonu aýtmak isleýän. Olar şuň gün däli porhan bolýandyrylar. Garaşsyzlyk güni diýip bir topar ala sarmygyň diýen sözüni ynap, tansoýnap küç tepip ýöne näme 27 sentýabr. Şoňa maňa bir düşünürüş beriň bütün halkyň önüne. Aýtyňyz erkek bolýan bolsaňyz, aýtyňyz kanunçy bolýan bolsaňyz, ýurdy söýýän bolsaňyz, watançy bolýan bolsaňyz, hondan märsi bolýan bolsaňyz, çykyň halkyň önüne. Ene 27 sentýabr şoň üçin garaşsyzlyk günü diýip aýdym. Sonra ýa-da maňa bir sorak soradınız. Meniň deňduşlarym nerede dep. Siziň deňduşlaryňız halk maslahatymy, ýaşylar maslahatynda sırtıda kesip meniň çağalarym üçin, meniň geleceğim üçin karar alıpdylar mecliste. El çarp. Para almayalar, sadece el çarpıyorlar. Yine şurada sizin deňduşlaryňız. Şurada yine bir aydıp geçin. 1924 yılda mı Atatürk dövründe Türkiye bizlerin bilen aynı yılda 27. Oktyabryda garaşsyzlygyny alan. Yine olarynkini günü değişmeyen haly 100 yıldan köprek oldu. Şu näme bilen 100 yıl boldu ne? Şu değişmeden şu 27. Oktyabr bolup gelýär. Yine bizlerinki näme üçin 2-3 yıldan beri değişip gününü değiştirdiler. Mene şonu sizin ýanky aýdyşyňyzy alyp geri çykyp bizlere şunu düşündürüş bersin, näme üçin değiştirdi? Bitkedi. Sonra da ben şurada Google'da Türkmenistan garaşsyzlygy dep ýazan wagtym önüme şunu ýazgylar çykýar da gülkünç. Bizleriň halky 32 ýyldan beri şu sözler bilen, owadanca sözler bilen ukladyp ýörler. Bir karar döwletimiziň täze eýamynyň galkynyş döwründe hormatly prezidentimiziň baş tutanlygynda türkmen halky garaşsyzlygyň eşretini görüp bahtiýar durmuşda ýaşaýar. Türkmenistandaky ajaýyp imaratlary, ajaýyp imaratlary synladığında vatanymyzyň belen sepkitlere barýandygy aýdyn duýulýar. Garaşsyzlygyň nişany bolan güzel paýtagtymyz bezeýän garaşsyzlyk binasy hem şolaryň iň naýbaşlarynyň biridir. Indi şurada size bir sorak soracak. Bu garaşsyzlyk binasy diýär. Garaşsyzlyk binasynyň içinde nämeler bolup geçýär? Nämeler de garaşsyzlyk, näme diýerler garaşsyzlyk binasynyň içinde? Berde şol bir ýanky KGB ýanky bir gadym ýa Ors imperiýasynyň oýnap gelýän oýuny bardy. Psikologik derecede ýanky adamlaryň aňyny öz etjek bolýan işlerini haýsam bolsa bir totemlaň ýa belgilen üstü bilen siňdirip. Ene şol çagaz gorlar sütün bar, belki bahasy 10 000 ýa 100 000 dollar. Ýöne şonu alyp görkezýärler. Ene şoň bahasy, şoň gymmatlygy 100 milyard dollar ýa 1 trillion dollar. Biz şoňa başa egmeli, biz şoňa ene çokunmaly. Ýa şoň aňyrsyna döwletimiziň garaşsyzlygy ýatyr. Şoň aňyrsyna ene niýatyň gowtugyna gysyp getiren hana ýaşyl trapkasy ýatyr. Ene bäştany göl bilen ene tersine oturdular ay bilen. Şu halkyň akylyny, aňyny terse ýormak üçin, terse oturmak üçin, çökürmek üçin oýnalýan ýöriýte psikologik usullar. Başa hiç zatda maňa düşünmek üçin bärde siýasatçy bolmak gerekler. Bärde bir halkyň aň düşünjesini bir sersalýan ýa şondan netije çykaryp biljek bir psikologiýa, psikiatriýa ugrundan bir ilymy bilim bolan adamlar gerek. Sebäp halkymyzy aňsyz goýdular, onyň bir dilsiz agyr ýanky Çingiz Aýtmatowyň ýa bir döreden eseri bar da. Şo eserin aşagyny aslynda şo bir adam kellesine ýanky Thomson jokara ırsysyny saçyny kesip kellesini seyirip sonra ber ýanky goýunyň ozy amyny orak görýärler da. Şonu mankur etmek üçin.
O ine bizim halkymyzy mankurt etmek üçin ine şu siýasat dürli terden gizeli, dürli tarapdan, dürli adamlar tarapyndan, hem din tarapyndan, hem siýasat tarapyndan, hem bir ýa karu tarapyndan, hem bir o yerlikli tarapyndan, tire parazlykdan, şu adyn aglan, şu in bir ýerde dünýede bir pes derejeli düşünje bar bolsa, şoň hemmejini bizim halkymyzyň aňyna siňdirdiler. Onun halk şu düşünceler bilen hareket edip başlanan soň hezil islan adam tutup turma basyp bolýar. Ay ine sen plana el gardyn, ya planyn sen ine tiresi taýpasy ya yerli boýunça ine gönne derdin. Ine sen 5 ýyl basylmaly, 10 ýyl basylmaly. Şu harekete, şu durmuşa, şu güne getirenim. Ine şol jenaýetler toparyň özü. Halkdan çykan aksudatlar. Yoksa menem şu döwletiň içinde 35 ýaşaýançam ýaşap gaýdan adam. Hiç açan, benim yaşap oturan internasyonel şäherim Gızlarbatda 72 milletin vekili yaşadı. Hiç kim, yeke sen planu, sen haýsy tiredin, haýsy taýpadan, milletin näme dip kemsidilen ýerini men eşitmedim. Eşiten bolsak ortadan eşitdik o çurko, baran, zver sözlerini. Ýöne şonu eşiten ýerimizde de ene agzy burnu gyzylan ederdik. Gyzyl ýumşak. O zatlarım boldy, başymyzdan geçti geçmek dip aýtjakka ýöne esasy da halkyň agyny ağlartmak formaty ya aýdel siýasaty SSR ýykylandan soň şo ornuny salara siýasat tapylmady. Ideologiýa ýok. Näme niýat aýtdy men gölür sygyr berjek ýa-da Mercedes berjek dip. Ol bir ýanky berläýände de ol bir aýdel adam üçin bir şolary ruhu baýlyk däl, olur material baýlyk. Bir Mercedes'i ya gölür sygyr men şu taýda wetsede satyn alyp bilen. 2 ýyl işledim. Tapaw diýer, ya işlemenim alyp bilen kreditini. Ýöne o aýtyn zady, şu türkmeni, şu zatlary ünsün sow, döwlet işiniň, dünýä baýlygynyň, yer asty baýlygymyzdan döwlete dolanmak işlerini halky daşlaşdyrmak üçin kabul etdi. Şoňa da halk ymyzganyp, ymtylyp, ynanyp gitdi. Ine betbagyçylyk şu taýda. Şuň kun hiç kim aýdanagy, men eşitdim, hiç bolmany. O şo döwür biz ruhnamany okuduk, şey diýdi, elim agym, näme bolsun, dilim uğrasyn, elim kesilsin, ene garagym aksyn, ene ikili getsem niýaz dip. Hani haýsy biriniň bilen garagak el aýagym aýyp boldy. Şo Türkmenistanyň şuň kun 4 million ýaşap oturan bolsa şol ölenden bäri öňkülerini azap etsek 3 million bar. Şulan haýsy biriniň el aýagy uğrady. Gurban boldan başlap. Yalana. Bular antyçyp awy ýalap, şo yalan ýeme bilen öne özlerini şeýtdir saklap geldiler. Indi bugün kun gurban bolan antyçylar. Ertesi gün ýene birini millet şertim şahymy diýilen ýaly durmuşda ýaşadyp, ay bolýa bilem öler gider beýlekse gelýänçe garaşalýady. Garaşyp seňden 5 tane ömrüň barmy? Birini ýazyp bahsedyp, beýleksin gurban bola, üçüncüsini ogluny, dördüncüsini aktygyny, 5-nçisini özüň bilen çagylma goýar ýaly. Ähir zat bir gysgaçyk ömrüň dowamyny bolup geçýär, ýurtdaşlar. Üns berin, şo barada bir pikir edin. Şonu aýdasym geldi, kardeşim. Şöyle şu tweette bir tane okudum da şunu bir okup geçeyim. Tweette Atavatan Türkmenistan diyen bir kanal var. Şunda yazılan bir garaşsızlığına guvanmayan Türkmen bolup bilmez. Ve bundan bir maza bol yana sözem zayalanmalı der. Sonki cevap diye goşadırnak içinde devam etse blok edin de yazan. Şimdi ben şöyle şuna bir cevap vereyim. Garaşsızlığına guvanmayan Türkmen bolup bilmez diye. Ben hazır garaşsızlığımın nämesine guvanayım. Ben çağalarından ayrı düşenim için mi guvanayım? Näçen bir maşgalalar ölüp gitti, şuna mı guvanayım? Atam öldü. Atamın ölüp bilme mezarına gitmeyenim için guvanayım mı? Nem için guvanayım ben garaşsızlığı? Nämesine guvanayım garaşsızlığı? Bana garaşsızlık näme berdi? Bana getiren peydasını aydıp verse şöyle nämesine guvanayım ben bunu? Bir maza bolýan bolsam diye sözüňiz aýalanmaly däl diye soňky jogap diye devam etse blok edin diye. Ine şunýaly ters jogap berýärler.
Bak kardeşim, sağ ol şu aydan sözlerin için. Şu her bir sözün aşağına kol çekmem men aradı. Nämetine gowanmaly şu zat? Näme üçin? Kim üçin? Kim için bu garaşsızlık? Bu garaşsızlık kim için? Zemenin içine de. Benim için değil bu garaşsızlık. Ben hiç garaşsızlığın bana bir getiren heydasını göremiyorum garaşsızlığını. Nämesine kullanayım ben bunu. Yine şurada yine geçen bir iki gezek okat geçtik. Yaklaşıklar oldu. Havalar için, okuyucular için borçnamalar da yazılan. Şurada yine garaşsız bolsak, Türkmenistan garaşsız bolsa, aldık garaşsızlığını. Bunlar ne mevcununda? Garaşsız vatan, garaşsız devlette bir garaşsız ülkede şunun yalı borçlar bir adama koyuluyor ama bu berde okulanlar 30 madde var, 30 borçlar var. 30 insan haklarına haykırı. İnsan haklarını berden elinden alıyorlar insanın. Hiçbirinde bunun neme yok. Bir vatandaşa değişli olan bir vatandaşı erkin azat duyulacak nemesi yok bu 30 maddenin içinde. Şimdi şurada nerede garaşsızlık var? Bana bir ayıp versin çıksınlar diye, bana düşündürüş geçirsin. Ben aydayım mı? Ben şurada istersen sondursanız okuyun hiç olmasa. Zaten hazır sondursanız okuyun şurada. Kardeşim ben ayttınız ha. Men nädip bir garaşsızlygy ynanmaly ýa-şonu kabul etmeli. Şol aňarda görlen ýigit bar ýa kim ol? Aýdyp durda şu garaşsızlyga ynanmaýan adam türkmen nälerdi? Heýwan, men sana şey diýip aýdýan, şu adam. Ine şu garaşsızlyk jarnamasynyň 2 maddasynyň eýesi men Murat Söýün. Inni siz maňa ynanmalymy? Ya Gurban ola ynanmalymy? An şonu aýdyp berin. Men şonu şu 2 tane maddan kim üçin kabul etdim? Özüm üçinmi ya Gurban Niyaz ya Gurban oly on ne beresi ya on haramhorlar üçin? Eger men şonu halk üçin kabul eden bolsam, onu näme üçin halkyň alkış göterim ýurdunda tergezanlyk edip ýa-ni güllükçilik edip, gulçylyk edip ýaşap ber. Talabançylyk edip. Hani şoňa sen jogap ber, ýüzüň açda ine men. Aýdyp ber. Ine denan otyr, ine bir näçe çaýgan ejeti näçe ýyl bar ýurdun daşyn. Ber şoň soraglaryna jogap, gaýratyň çatýan bolsa. Çatma, bilýän. Sen bir ol dil ucundan saýrap oturan hökümetiň goşadynyňy üçin näki bilbili. Şan? Ýöne jogap bermeli günüňiz geler. Ola men uzakda däl. Men şonu aýtjak boldum. Ona ol ikinji mesele boýunça ol 30 san punkt bar da. O barada aýtjak bolsaň aýdyň men soň bir jümle bilen jogap bereyim. Bir tanysını okuyun. Bir tanışı bir maddanyň özü ya insan haklarını, adam haklarını alınýan nämesini azat näme diýerler, etkinliğini alınýar. Talyp döwründe sözde ya da gezelenç maksatlar bilen daşary ýurtlara gitmejeymi? Näme hakkı var yani bir adamın daşary ýurtda çykanyny buna borç koymaga? 18 ýyldan geçen adama onun ýaly borç koymaga näme hakkı var? Şurada ýene şu kanunyň işlemeýän ýeri dep aýdylsa bu ýaşarda. Türkmenistan'da kanunyň ýoklugy görünýär şurada. Hiç kimi yurtundan çıkmaga girmeye demetmeye hakkı yok. Önünü kesmeye. Yani hakkını almaya hakkı yok değil mi? Çünkü Ştaýda gysga şaýtsam, şol 30 sany madda var ya punkt bar, şoňkun ýaşlar hödür edilýän şolan hemmesi uçtan tutma. Birinciden insan hukuklary barada deklarasiýa durumunu birbirine ters gelýär. İkinciden şolan 30 jenayet edilen madda halkyň garşysyna edilen jenayet maddalar diýip düşünýän her biri üçin islenig adam biz täze Türkmenistana suç jogapçylygyny çekip berer. 2. Üçüncüden
biz insan azatlıkları var da görüne diyete elmedam o azat adam pikirlenip biler azat adam karar kabul edip biler azat adam öz durmuşunu kurup biler dip. Ene şol ýanky 17-18 ýaşan ýigitler okuw girmeli çölügi. Oğlum näyi okuw? O arada görünýär. O arada sap aýdyk geçdi o taýda alınylmyndan ýetirýän akly köp diýilen ýaly netije terdi. Men şu pikirlerim doğru radyolaşyan ýöne diýjek bolýan hatda şu zatlaryň halka köp görüp şoň aşagyny gol çekdir ýaly. Men ýurdun daşyna çykmalylar, men ýurdun içine sessiz oturmaly, men interneti görmeliler, men o telefonu açmalylar, men mektepden giýjek almaly. Bu bir türme rejimi. Açık türme. Türme şuňa rejim bar. Men bilemok şol ýanky Demirgazy Karaýada millet otuya diye de imit tapman. Erti Türkmenistan'ın yaz çıkanını aprel-may ayını o bayırlar ayının çıgırlarının kökünü imel olsa göre. Şu gidişine gidecek bu arada. Şunu yaşlara kol çektir yani. Men bir hiç bir erksiz, men bir hiç bir hukuksuz kul ve kırnak. Ne edip ullansanız men ullanın deyilen terz şunu aşağını 30 punkt. Men gören dadım. Şuna bire özlerini kol çektir ya. Ondan inqinaslar enatalarını da gol çekdi. Hakikatdan bizim bağrımızdan önür doğuran çağalımı sizin hem kuluňyz hem gırnagyňyz. Nädip ullanýan bolsaňyz ullanın. Men şoňa gol çekýän aşagyny öz adyny goýýar. Hem bu Türkmen yeten derecemiz şu kardeşim. Ondan menne başka komment yok bular. Aydara da söz yok. Şu gidişine gidiyen olsa gitseler geleceğini özler görür ya özler kesitler yönü biz täze Türkmenistan'ı gurucular bir yol biz üçinden şu zatlaryň aşagyna gol çeken enata öz çağasynyň 10 esse jogapkardyr. Cezasyny çekjekdir. Çağalar 18 ýaşy düşünenek okuwjak bolsa islenik zady gol çekerler mezbur edilensen okan okuwlarym ýok o paxta meýdany ýaşardan çykan gelen çağalar. Ýöne şolary garyn ömrüňizden sizin kül bolsun, kul bolup ýaşaň diýip gol goýan enata şolary men näme diýip bulara gargy sokamalymy, nalyş etmelimi, nädip bulara biz höre köşetmelim, men düşünüp bilemek, nädip sen öz barından öňünden çağany kördekin goýmak üçin gol çekip bilýär. Şäp bolar, Niyaz döwründe şo ruhnamaň esasyny ulalan enata. Niyazyň döwründe şo tiryekden, gerayyndan alınan döller şolaň enatasy. Bagyşlanmaly. Köpüs şol. Any satana. Bularym öz çağasyny özüne pet derejede taklamak üçin şolar ösdürmek islemek, şu zatlary gol çekýärler. Deňeşdirip görün. Ýurdun içindäki çağalar ýaşlar bilen, meselem Türkiýe çykan ýaşlar bilen. Bulan düşünjesi diýibine netkeşe. Ýurdun daşyndaky. Şolarym ýurdun içine baranyny, şolaň aňyny ýugmak üçin dürli teklipler edýärdi. Dün mecliste kemin aýdyp berdi. O ýa-ni iş hödür eden bolýarlar diýe, o diýe, bu diýe, hemmesi ýalana. Soňra ýene de kemin aýt, iş hödür etdik, almady diýip, ýene bular ýene de itmasarat etjek. O ýurdun daşyndan gelirler, ýene bular spit bilen keselläpdir, näme bilen keselläpdir. Bular jemgyýetimiň adamsy dädilip bulara atdakjak bolýar. Şol bir wagtyň özünde de aýdyrypdyr, ýurdun içine her bir wagtda ärsiz köçeler var, ýa gelirler var. Şularda emediýän, kesellediýänim ýa kesel ýaýradýanym taksiçi, polisler, möhemän işlerler. Bolly. Başga ýerden virus gelen Türkmenistan daşyndan ýok. İçine hemme çıkaçma. Şonun o halkymyza tert düşünjeler bilen şuň kun ýurdun daşyndan ýurdun içine gelýän adamlary günahkarlamak üçin edilýän çäre. Ýöne daşyndan gelýän halkda näme günah bar? Men şu wagtlar oýlanymda. Bular ýyllar boýy 5 ýyl, 10 ýyl, 15 ýyl ýygyna galan çağalaryny eklemek üçin ýurdun daşyna çykan adamlara 5 ay, 10 ay, 1 manat bilemem näçe ura diýerler. Ýygyna dolanyp gelene de maşgalasy ýok. Tragediýa nirde? Şeýdip bular Türkmeniň
ocağını yıkıyor. Näçe maşgalalar bozuldu. Yema usmak, birleşmek o bir kanunu var zatlar. Ýöne bular yürüýte bil kaslayın edýärler. Türkmenin kökü gyrylsyn diýip. Ene şo Türkmeni şol aslyny şo ata-baba däpde surdan bir arqdyrmakdan goňşa goru diýilen zady kim ýaşaýan mümkin el galdyryp aýtsalar şu taýdany ýazyň aşagyna. Ene biziň owamyzda goňşa goru bar diýip. Men çaýkan bardy. Öýümizde 4 sany o goru durardy. Ejem pahyr bir blokan gadan düşürür. Bizine 6 çağı araýar, o 8 bolýardy. Ýene-de şonun garanyny mene 4 okaran doldurup ilk başta 4 tarapa 4 goňşa ýaýradylar. Her bişirlen naha. Onun tabak şo taýda garar, ýygyna da tabak ertesin 4 goňşadan näme bişirlen bolsa 4 türlü nahar bolup ýygyna biziň ojagymyza gelerdi. Barmy şoň ýaly gatnaşyk? Ölüsini, irisini fiýleýän, toýuna da ýasan o ak yürekli gatnaşýan goňşular, türkmenler nira ýitirilmeli. Ine şunu Niyaz bilen Gurbanuly otadaky ýylla ýok etdi. Ine biziň sütümizin biri şol. Burdaşlar maňa dogry düşünjek bol. Başga zatlar. Türkmen şu zatlar bilen türkmenni. Öz tahylygy bilen, öz eliniň açyklygy bilen, özüniň mihmanseýerligi bilen aýdýadylar şo döwür. Mihman, birinji gün gyzyl, ikinji gün altyn, üçüncü gün mis, dördüncü gün pis diye. Näme üçin? Şu 3 günläp mihmanyň sen näme üçin geldin diýip sorak eden türkmen ýok. Eger öz aýtmasa 3 günläp şoňa hyzmat edýärler. Mal öldürýärler, iýje işin berýärler, töwden orun berýärler. 3 günden soň sorýarlar sen näme niýet bilen geldin biziň owamyza, biziň öýümizde diýip. Şon etmese 4-nji gün şol adam pis onu çykaryp goýberýärler, bir muhtima gelipdir diýip. Şuňar biziň sada halkymyz bar. Şuňar biziň däp desturlarymyz bar. Ata-baba aňyrdan gelýär. Şolarda näme galy? Namşan ýok. Namşan ýok. Hana taýdaýdyk geçen. Halk estin öýde mesdiýän. Biziň emamyzda Gyzlarbat raýonymyzda Towakkul çağı diýip şolar ýar bir fiýlagly ýaşly bardy. Men ýaş ýigitken 30 ýaşlarymda bilýän şol adam bütün raýonyny ady abraý bardy. O da şol rewolýusiýa döwründen mer hem türkmençiligini däpde surny diýip saklap gelen adam. Hiç kime päs gel bermez. Enne şoň aktygyna seredine bolup berenne. Bara olur saç keselen. Towakkul ýa. O aýdyp Gurbanuly ýa-da on ýegerler bilen o islerini keýip çekip berer. Oňa näme diýjek? Ene neselleriň ýa-da men aýdýan zanjyry bozuldy diýen ýerim, ene şondan gelip çykýar. Towakkul aga neydi? On aktygy nirde şuma. Ola şol türkmençiligini däpde surny dinni saklamak üçin gumda ýaşap gaçyp ýaşar ömrüni ötüren adam 92 ýaşaýança aktygym hana bolup ýaşy şol. Özüm men obodaşym Gyzlarbatly. Bir soram bar, wagtymyz çäkli, şunu üçin köp uzatmaly. Geçen bir neçe gün bundan Goşadyrnak içinde Türkmenistan prezidenti Birleşen Milletler Guramasına gitti. Şunda hemen prezidenti? Niran prezidenti? Türkmenistan'ın prezidenti. Prezident sol. Goşadyrnak içinde dedim, şunun için duymadınız. Prezidentim da Lellimin oğlu diýip aýtjak bolsam. Men gaharym gelýär şoňa prezident diýilen. Kim saýlapdyr onu? Sen saýladyn? Ýok. Yok. Ýok. Için Goşadyrnak içinde dedim. Böyle. Aýdyr. Benim oğlu Birleşen Milletler Guramasına gitti. Şunda İngilizce okudu. İngiliz dilinde okudu. Şunu indi mesela Rusya'ya giden vakti Rus dilinde okuyor. Şunyalı guramalara, toplantılar, meclise giden vakti öz dilinde, ene dilinde okumaya da İngiliz dilinde ya da Rus dilinde okuyor. Nem için Türkmen halkın eskermeyeni. Bizlerin mesela köp vatandaşlarımız Rus dilini ya da İngiliz dilini bilmeyenler. Hem öz dilinde okumaya. Yine Tacikistan'a gitti. Orta Asya'nın birleşik meclislerin toplantılarını
Onda nem için tacik dilinde okamadı. Adam İngilizce, Rusça okuyan nem için Tacikistan'a giden vakti tacik dilinde okamadı. Gürlemedi. Gatı doğru soğal. Men razılaşar. Ona senem hayran, menem hayran kardeşim. Ýöne ol kul bol ýaşamaga mezbur bolan adam hiç asan erkin ýaşamaga mümkinçiligi ýok. Ol şonu kim gözüpe belledi? Atasının ödünün. Moskwa, Kreml, Putin. Olan dil näme? Rus dili. Diýmek ol rusça bilenmeli. Tajikistan'a vardı. O taýda da o ödünü Türkmeniň ýol başçysy ýa Türkmeniň wekili hökmüne göre nakda. Görýän adam hanjyny öýtýär, evine donat, men berdi diýip aýtmaly. O bolsa rusça eline berilen tekst okuýar. Boldy. Ondan Amerika vardı, onun öňünden eline berendirler. Bir 2 minutluk çyksam ýoksa bar okany. İngiliz diline olsa bizim prezidentimiz ýa-da ýol başçymız ýa bizim serdarymız ýa goşadyrmak üçin hemmesi aýyna İngiliz dilinden belli ene gidip Amerikada şular ýa çykyş etdi diýip götüne çöp ötürüp men depa götürjek bolýar. Boş. Hiç tat yok anlarsın. Näme çykyşdy ya näme netije berdi şo çykyş. Hiç tat. O tribuna ene 2 minut çykyş edip oturuşymyz ya. Biz näme diýsek diýip bilýär. Ýöne biz 2 minutda ana sen aýdy otyň wagtymyzda ýarym saat gürläp oturup. O 2 minut. Olam näme üçin? O daşarky siýasat üçin näme? İçerki siýasat üçin okuýar ony. Şo Türkmenistanyň halkyny ynyrmak üçin. Ay ine bizim ýaş Näme ýol başçymyz aýyna barıp şol tribunadan şular ýa çykyş etdi diýe. O näme diýende de düşünen hak Türkmen. Ýa sen aýdysyň ýaly. Halkyndan o bir habar. Ene şeýdi bolar siýasatda körägire gadan halky alyga salyp öz möhredini uzalýarlar. Başga hiç zatda. Indi erti bu Kerim bolsa geler ene. Olar İngiliz ýani onun kompozitor etdiler. İksan klawişan basan üçin. Ýarynjagynyň çagy ýok. Türkiye Recep Tayyip Erdoğan Türk dilinde gürledi. Şuna men näme bilen dikkatimi çekdi. Näme üçin İngiliz dilinde bu? Her kim öz dilinde gürlemeli. Ýene o İngiliz dilinde gürledi, başga döwletlerin prezidentleri öz dilinde, ene dilinde gürledi. Soňra Daşary işler ministri Reşit Meredip Türkiye gelen vakti olan Türk dilinde gürledi. Näme üçin şu bir döwleti temsil eden ministrler, yukarıda oturan yol başçılar başka devletlere gidende öz dilinde gürlemeye ene dilinde. Sebäp ol öz ene dilini bilen eger üns beren bolsaňyz satyn programmasyny Urwan Gulyň dogmasy elmedam bir kostyumda ak köňekle garşy oturan ütköşük zat diýip. Ondan soň hormatly näme Türkmenistanyň kabinetiniň agzary näme plany şo bolluk oturdy. Şo bir düzurny sırada şo bir nowbatda aýdylan sözler başga hiç zat ýok. Onun galan aňyrysyny şol ekranyň ýüzüne goýulan adamlaryň agzy mümkinliği olaňam diýen zadyň Gurbanyň dogmasyny diýen zadynyň ana watan satan programasyny 2 saniýe 3 saniýe dikdir faktiski. Şolar aýdyp berýär. Türkmenistanyň ýol başçylary şol üçüsi ýani şol watan satan programasyny oturan dikdirler. Şolaň agzyna näme çykdy diýmek şonu Gurban Guly ýa oň dogmasy ýa-da hökümet agzalary aýdan muşul. Olar ýöne näme diýdi? Şol bir kartinkalar ütgen zat ýok. Şonu goýýa, onuň diktirle görülýär. Diýip mozatlar olur. Bolmanmy? Geçirilipmi maslahat, geçirilmänmi? Hiç zat ýok. Gurban Gulyň ogly köşke gelenler, näme üçin şo 10 san minister köşküne ýygnap açyk maslahat edip sesini mikrofonu goýup gürläne. Ya atasy gaýraty çatana aglar mümkinläpdi. Ho, men enne 7-nji ýylyň märaýdyk gelýän. 2007-nji ýylynda näçe ýyl bolupdyr? Batym 20 ýyl boljak. Şularda aň düşünje türkmen dili hiç zat ýok. Bolmansam gürläp bilen akly. Aklynda şularda türkmen dili.
Türkmen medeniyetem yok, şolorda Türkmenin däp desturuny hormatam yok, Türkmeni siýleýän heýwanam der şolar. Menne bulara inne aýdarlyk bir bagyşlyk bol kardeş bir ýüze tutarlyk ganymat sözem galmady. Şoň üçin men duraýmaly bolýan şu ýerde. Halkı eskermeyeler. Şunyalı bir nemeye geliyor bu, düşünceye geliyor, doğru mu? Sonra şu yan öz ene dilinde okamayan bolsa, başka yurtlara gidip öz ene dilinde yazılan zat okamayan bolsa, onda hiç bu neticesinde garaşsızlık diyen bir zat yoktur devlette. Bak, eskermezlik berden aýdýar kardeşim. Bular Türkmeni insan hasabyna göre naklar. Hatta hayvan hasabyna da göre naklar. İte guşa ata ýadygarlyk dikdiler, näçe öz halkyna ýadygarlyk diken akbalar. Ha, döwlet adam üçin molyan bolsa, şol döwletde zähmet çeken adamlara näçe bular ýadygarlyk diken ak. Ene soragyny ýerde. Demek şo halk, şo millet bulara gerekkä. Atlyna gerekkä. Gerek bolsa hiç bolmany bir ýerde görkezerdiler. Näçe ýurdun halkynyň 60 göterimi ýurdun daşyna ka bir saýlaw geçip biz prezident saýladyk diýip. Kimi saýladyňyz siz? Şo saýlanan adam bolýan bolsa näçe Ýewropa Birliginiň ýeke döwleti şular gutlamady? Näçe ana Amerikaga diýip anons beren bolýarlar. O Birleşen Milletler Guramasyn menem gidip bilýän, gidesim gelse. Ýok kireýin tapyp bilse. Şo tribuna menem goýup bererdiler. İnsan hukukları barada meselede. Çıktıdan yerlen bara, onlar geçen yıllarda. Hep onunla der, o tribuna islenlik adam, o besyanka da çıkıp minbere çıkış edip bilye. Barana bir topar grant iyip görülür. Türkmen halkının göz yaşının hazabını. Sonra çıkış ediyelim. Yani onun 2 minutluk çıkışı, kak mörtuvun priparka diye de ortlar. Yaranı da melhem olacak zatlar der. Şu tayda mesele çözülýän bolsa, otadykyla çözülürdi. O kapılarda bizim bir näçe gezek girip çıktık, ýöne peýdasy ýok. Öz halkyň ayağa galyp, öz göbegini özü kesmese, Türkmen üçin peýdaly zat ýok. Şu näçe hakykat. Doğru, men şu neticeye geldim. Bular hiç öz erkleyen değerli, garaşsızan değerli, hiçbir nemeye garaşsız değerli zaten devlette. Ben şu neticeye geldim. Aydın zatlardan. Gatı doğru. Kardeşim, biz öğrendik kimde ekranska men işlem gatykan, sizin işleminiz gatykan, başga da meseleler bar ýüze çykyp duran o. Ýöne şu ýerde halkyny bellep bolýan adam var. O Türkmenin zenany erkeginden o birki basdan çok ýokarda elmedam durupdy, dur we dururum. Onu menden öýkümesin ýigitler. Sebäp o jogmyň gorasy, kowurtgamyň eýesi zenanlardyr. Kyn günümizde de şu ýagdaýy ýüregi bilen duýan erkinji nowatda zenanlar. O erkekler ana çykyp gitdiler ýurdun daşyna o taýda bu taýda. O ýygyny akylary eýelgeden akdyjak. Daladalanýar, ýöne öýüň ojagyň odunyň eýesi zenanlama. Bu konu şola baýdak gar çykyş edip otyna şolaň biri men çynda oturan Umyda kardeşim. İşiňizde üstünlük arzu edýän hemmäňize ine meclis agzalaryna çykyş edýän adamlara, bizi gollaýanlara, öz pikirini ýazýanlara, dogry bolsun, ýalňyş bolsun, ýazyň öz dünýä garaýşyny, giňerdiň düşünjek bolun, başardyňyzdan watany peýda getirin. Oňorsaňyz oğurluklaryňyz döredin öz araňyzda. Ine men aýtjak bolýan şu zatlardan ibaret. Çağıryňyz üçin sag bolun. Bir de kardeşim size de berkcan sağlyk arzu edýän. Sağ olun vatandaşlar. Sağlıkta görüşelim, sağ olun.